Siz ikinci tetirde oturan. Gögeşikli. Adıňyz näme? Meniň adym Alexis. Alexis. Sen potogundan çıkmaňyzy haýyş edýän. Men sizi öz sapaklarymyň hiç birine hiç açan görmegi islämok. Düşünmedim. Men ikinji gezek gaýtalamakçy bolamok. Minnetdar. Kanunlar näme üçin gerek? Kanunlaryň maksady näme? Bilýän barmy? Tertip düzgün saklamak. Adamyň şahsy hukuklaryny goramak. Adalet. Minnetdar. Bir zat aýdyň. Meniň ýanky eden hereketim sınıpdaşyňyza adalatsızlyk boldymy? Elbetde boldy. Onna näme üçin hiç biriňiz garşylyk görkezmediňiz? Näme üçin sizde bu adalatsızlygyň öňüni almak islegi döremedi? Şu wagt öwrenen zadyňyzy öz başyňyzdan geçirmedik bolsadyňyz, 1000 sagatlap sapak geçip hem düşünüp bilmezdiňiz. Siziň hiç zat görlemezligiňiziň sebäbi bu meseleniň size degişleri ýokdy. Emma bu garaýyş siziň özüňize garşy işleýär, hemem ýaşaýşa garşy. Siz pikir edýänsiňiz, maňa degmedik ýylan 1000 ýaşasyn diýip. Men size bir zat aýdyn. Egerde siz adalatyň ýol almagyna ýardam etmeseňiz, günleriň bir güni özüňiziň hem adalatsyzlyga uçuramagyňyz mümkin. Ine şonu siziň tarapyňyza tutjak ýekeje adam hem tapylmaz. Adalatsızlyk her gün bolýar. Telekeçilikde, sportda, ýa bolmasa awtobusda. Başga bir ýere gelip meseleni çözer diýip ýaşamak hiç şeýle ýeterlik däldir. Meniň esasy maksadym size öz sesiňiziň güýjüni öwretmek. Meniň isleýän zadym siziň tanqydy pikirlenmegi öwrenmegiňiz. Bu size dogry zadyň tarapyny tutmaga güýç berer. Hatda edýän hereketiňiz başgalaryňka ters gelýän bolsa-da. Başlaýan onda.